Vatan namı mehir verip söyönünü, vatan cani hem tenidir gerçeğin. Ömür veren durmuşum var şu yerde men arzu eden geleceğim. Men bunu hiç daha çalışıp bilmen, toprağına ata-babam yatandır. Yer olan qalalar, bir topar gümmöz, gidenler, gelenler bari vatandır. Baylık ehli şu toprakta yerleşýär, şan şöhradın şundalygy maglumdur. Ulu yollar şu toprakta birleşýär, otu çöpü many bilen mazmundur. Men aýdymy başga yerden almayan, men aýdymym bardyrmyň ödünni, güller açýan, yene gulleýän bağlar şeýle bağdyrmyň ödünni. Togap edip, taqdim et gumunu, muň aldyny belen başyň egersiň, boynuna kam gözüm rahat yumular diýip gaýry gussalary yeňersiň. Şeýdip ödüň bakylyga atarsaň, onky siginaň aşak çöker hum bolup, ruhun perwaz bolup, güller yatarsaň, şol taqdim edilýän asam gum bolup. Adam käse galkynar sen, hiç geçip bilmersin ýurdun duşundan, nirde bolsaň şunun bilen bolarsen, hamyryň şundandyr, toprağın şundan. Vatan başta täjim, mermerden köşküm, vatan oğul gıydym, ulus ilimdir. Vatanymda görler yüreginiň keşfi, vatan meniň iň mukaddes dinimdir.